Doğa dayanç hareket ediş ulgamyň keselinden we göz keselinden ejir çeken Ahal vilayetinden gelen çağları geçirilen operasiýa üstünlükli amala aşyryldy. Häzirki zamanyň ösen tehnologiýalary esasyny enjamlaşdyrylan Döwrewap hastahanada operasiýa geçirilen çağlaryň häzirki ýagdaýy kanagatlanarly. Olar degişli dikeldiş bejergi çärelerini almak bilen bir hatarda okuw sapaklaryna taýýarlanmaga da mümkinçilik alýarlar. Häzirki döwürde ýurtymyzda Lukman arkadagymyzyň milli saglyk öreşilgämine başyny başlan giň möçörli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde saglyk idareleriniň maddi enjamlaryň bünyady döwrüň talabyna laýyk derejede berkidildi. Şol ruwagtyň özüni häzirki zaman hastakhanalaryny işleýän Lukmandan hüner derejesi kämilleşdirildi. Bu wagtda alınıp barylýan işleň döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanmagy netijesinde ýurdumyzyň şol sanyna Arkadag şäheriniň köp orly hastakhanalarına çylşyrmly operasiýalary ýerine ýetirmäge mümkinçilik döredýär. Munyň özü Lukman arkadagymyzyň başlanyjy we ýygydarly tagalat arkaly işlenip taýýarlandan saglyk döwlet maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleň ýokary derejede amala aşyrylýanynyň nowatdaky subutnamasydyr. Arkadag şäheriniň ineniň we çağanyň saglygyny goraýyş merkezine ýatymlaýan şertlerde bejergi alýan çağlar üçin ähli zerur şertler öpjün edildi. Merkezden ýokary halkary görkezjilerine häzirki zaman lukmançylyk ilminiň gadananlaryna laýyklykda enjamlaşdyrylmagy, bu ýerde alınıp barylýan dikeldiş bejergi işlerine talaba laýyk ýola goýulmagyny şertlendirge. Belenilşi ýaly ýurdumyzda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, hormatly prezidentimiziň durmuş ugurly siýasety rowaşlyklary betlenige. Bu bolsa halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokurlanýanynyň aýdyň beýanydyr. Ýurdumyzda adamlaryň şol sanyny ösüp gelýän ýaş nesiliň saglygynyň goralmagy, berkidilmegi uğruna döwlet derejesine alad edilgän üçin bejergi alýan çağlaryň enatalary Gahrman Arkadagymyza hemde Arkadagly Gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler.